Azady. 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 Gaty çuňup pikir batypdyr o, ha? Ya tirmäýbi. Wi, ha, ol gözüni açyp ýatýandyr o ýady menne düşdi. Vay, siziň ýadyňyza oýun düşýä. Azady. Aşyk bolan bolaýmasyn? Kime? Wah, bilsek bolmajakmy? Seýdilla, sen bilýärmi? Azady. Bak şatyla. Biraz pikir açmaýypdyr. Azady bolşuň nähili? Jaň edýän jaň malaňok. Filmin edebiyat tarafını yadan Murat Hudaýguliýew. Bu şeyle maydayma la halen. Aýtjakleşdir bilsek. Rejissöri Aradika Jumayewa. Hay aşyk git. Tavsyrykdan hemmesini ýerine ýetirmeli. Barjak kerimiz, görjek kerimiz. Operator Juma Çariýew. Ýeren soň bunlar ne bilen meşgullanýar? Inniki istaparlaryna taýinlanýarmy? Inniki istapary? Inniki istaparam başga şoň kaýsyny däli şol sünt gasarda. Film kevşirilen Arslan Gurbangeliýew. Ýerlermi? Hawa. O ýerek başga topar gider. Başga topar. Ýöne men şo ýere gitsem gowgaljokdy da. Inim. Inniki min nire aýtmalygyny sana kesip Filmin guramaşysy Çariýew. Yok başlyk. Men beýdijek bolmadym. Ýöne sen amy derýa döwlet gowrahanasyna gitmeli. amy derýa. Sen saparagyň ýanyna bar. Galan hemme zat düşündirer. Bolýa, sag bolun başlyk. Aydınlatlarımın hemmesi yerine düştün. Düşündüňizmi? Bolýarmy? Azady, egelikmi? Näme ýedin sal? Ay ýokla. Gowsa para. Başlyk. Amy derýa döwlet gowrahanasyna gitmeli. Ýöne nimele sapara? Öňkeri gitmelimäýbiz. Men ýa dogry özüm düşünmedim. Öňkü meýnama boýunça şeýledi. Maňa da şu wada aýtdy başlyk. Men ýa başyň ýanyna girjek. Öňkü ýerine uraty baýdaýar. Yo, sapara gerek däl. Beýdimen. Başlyk onuň başgasy düşünür. Ýaňy işe gelibem oňa uçak, muňa uçak bir hil borlay. Onuň ma dogry. Men onu başyň ýanyna gireýin. Bolýarmy? Mene düşünür nälerini. Täze işe girelbäri öýde oturan oga oglum. Gowda näme? Ayal getse gep getir, erkek getse nep getir diýen nakyl hormatly prezidentimiziň Paýhas Çeşmesi adly kitabynda da bar ahyryn. Onyňam dogurlap bolan ýöne bizem gelin edinmeň agtyk söýmeň arzuwyna da kakasy. Ogluňa sala salmagy da wagt tapanok. Ahaw oň özüm bir zatlar ýaňzydan ýalykdyly. Çalarak bir zat ýaňzydan ýalym etdi de ýöne soň gelmedi de. Dosty Seýdulladan osmokladyp sorasama geleli ber habarlaşy bilen ok bar pikiri şogy diýe. Bolup durdan habarlaşyp bilmeýän bolsa uzak ýerden gidip görüp gelýärler. Wah, çaltyrak bolsa gowda kakasy. Gyýyr gerek. Iň ýaman ýerem tiýir gerek. Şeýlemi? Vay, sen ýadyňa oýun düşýär kakasy.
Oglanlar. Haw. Siz bar berin. Mene iziňize etdim azyk işgal. Böyle. Teret, Arsan. Ine şunu asarsın. Ananı gülýäli işap dur. Bolly? Balya sağ olun. Uy, Cangil ödyen. Alo, salam gözel öýdemi? Vay ho, ola öýdi. Nirde olayındagy? He, bolya bar gaýdajykdymlygy şondan soraýan. Vay, onu aýdyp oturmak näme gerek? Geliver. Oňa muňa çykaýmaňa mardagy sen. Onsoňa men sana bir gowgurrym bar. Vay, oň ýaly bolsa daha gaýt şu wagt. Yok, şu wagt dälligi ertir daha aýlanarna. Bor onna jigim, geliver arkaýyn. Çağalaram alyp gel. Bolya, ertir habarlaşar. Bolya. Gow jedwal ýanda. Hani? Awa. Salamu aleykum ha. Waleyküm. Omam, omisler. Şükür gowy hediňiz gowmy? Qowmiýadel, qowmisler. Awa ýaşy. Bedem şol suratda. Hawa. Ahmadır, bir minç. Geljek. Salam. Siz bu ýerde näme işleýäňiz? Kim size surat almagy ruhsat etdi? Aýaň üçin ruhsat almalarym öýdemek, owadan yerler, owadan baglar. Biriniň suratyny özünden soraman almak gelşiksizmi diýen? Ýa siz bu zatlardan habarsızmy? Bagyşlaň, goňuňda jogap almadym. Ýöne kärmiş bolansaň, ütköşk zat görsem şyrkyladan duýman galýanna. Isteseňiz öçürüp bilýän, isteseňiz göçürmem bilýän. Seret owadan suratlar. Salam. Salam. Biraz şevatdan geldik. İsa bilen. Adymam Söhbet. Size maýdyň dadyňyz. Mene aýtdym. Muňa mazy nädir aýtjak? Ýönel ki siz aýdaňyz, soň aýtjak. Gözel. Vay, azady. Sen näme işläp ýörsiň berde? Salam. Salam gowmy? Bular tanışýarlar. Ya senem şular bilenmi? Hawa. Uy, bilerim tebigat goramak jemgyýetiň işgalleri. Bilýä aýtdym eýem. Sen mümkin aýday. Ha, begenç tebigatmydan gözel ýerlerini surat alýar. Ha, bilen kisem açan görseň dağda düzde gesperen ýigitler de bular. Bir gaçtalara tutturan oklar, bir kozularam saptıran oklar. Ýöne bular köplenç gaçýarlar. Ente aýetdir bilen oklar. Wahe, ondan kän gaçmaly bolýarmy? Ay, görenmem näme ýertiz janarlar da. Şolara duştaňa gaçmaly güýç tapmakla öýdem. Batyrlyk bir gedek bara. Gözel. Gaplaňa duşdum. Elimde ayağımda sıkınım kalmadı. Soň? Soňa mara, mertlerçe, gaplan bilen ılalaşdyk. Olaýlak menem beýle. Uy oglanlar, bu gözel, üniversitede bile okuduk. Miwajan jigim. Mene şunu ilki bilen saňa aýdaýyn idim. İlkinjije gelinim bolan soň, begen ýenem bir tarapdan alady diýen. Uy, ilkinjije gelinim diýen bolup. Seni ýem
Gelinligim özläp börsüňmi öz başyňa? Uy, gözlenýän zat ýoklu. Azadyň öz tapypdyr. Tapypdyr? Nereden? Wagşoň owasyn menem sorap durmadym. Arada Balkan nağlaryna iş taparna gidenni şonna tapypdyr. Tapypdyr. Agy sen näme aýdyp oturanyň bilýärmi? Vay, sen hemen yüreğime yaryan. Ütüşk näme aýtdym men? Agy, sen şu wagt owuljuň üçin gelinlik gözlemek hakda gurrun edip oturýarsyň ha. Vay gözeljan, sen o gyzyň kimlerdenligini, özüniň kimdigini näme bilen ok? Agy, aňyrtyna bersine bir belet bolman, tanaman, ne edip alyp biljek ony? Özü şo diýip oturan soň mene garşam bolup durmadym. Onsoň kakasam. Vay yey, kakasy diýip, şu sen näme diýsen şo bolarda, kakasy diýip oturýarsyň. Azada jana gowja gelinlik gözlejek bolup aladasyny edip börenämi? Sen şeýtjeňi bilem soň şeý diýennämen. He näme? Ya gözüňi tutýanyň mamy? Vay yey, bolonna bolmanna bizinkin hasap alyp duran bar ýaly. Vay aýtdagy bar bolsa, senkin alman kim alaly? Ho balygymlygy Mehetjan. Öňüme bir agz apdym welin. Aýdýana, men aýdýanmy ünsberýän mamy näme diýseni? Wah Mehekjan, men özümem gowurýanly, ýöniş Azadyň özi. Dur. Sen gowurýan bolsaň, Azadyň bir zaty borla. Oň diýeni ünsenmerme. Vay, eýýem ýadyndan çykyp gidenirligi. Şu wagt nire aýtdy diýdim? Levava, amy derýa. Aýdýana, eýýem şo taýda da bir gyza aşyk bolan bolmasa, men zat bilmedigim. Öň kaýdanlar eýýem ýadyndan çykyp gidendir. Sen gowsy doganjan, meni dinle meni. Onu näme berenşa? Sen men bilen aýlanarsyň. Suwunyň köp ýerlerine barar, aýlanarsın. Sizem gözüňiň ýerine düşürsiňiz. Esa jengen için düzgün boljular bolýanlar. Yerli latyň arasyna diň çalmana gelip ot ýakýanlar bolýar, agaçlara depel ýetirenler bolýar. Garaz özüňiz görürsiňiz. Sapara olar çağıraýynmy? Çağıray. Azady. Gel. Munymy bäri gaýtmaka başga biriniň ýerine köýüp berendärlimi? Aýna tasarda Zöhrany Bagdatda sen diýmänimi Tahir? Öňkü fiýatdan çykandyr da. Hani biderek gurungyňyz goýuň. Ay bize görende adymyz aýdýar Sapara. Hani gözel gyzym gelmeň ýanyma. Sen bulara göre bu yerlere sen belet. Örme ýanyma beren çalýar. Aýlanma üçin. Ine göde üçin arslanam ýanymyzda. Bilece aýlanarsyňyz da. Ana olanlar işe başlaryň. İşimiz ileri bolsun. Begençdenmeň bilen. Men bu yerlere beletdirim. Näme biletiniz gelse, göresiňiz gelse özüm aýlarym. Böyle. Sen öz goşgyň bilen ýaşa bir senden. Menem saňa päskel berip görmäýin. Jaňat men bagşla bilseň erkin ýatyp erkin bilen örläýin. Hiç kimden gawanyp çekmen gussagam. Men juda mertdirin gözden salardy. Söýmek üçin söýülmeň gerekdir. Merdoglan men söýüp gözden salardy. Taýrak dilem şu sözleri diýse-de, nire baksam sen gözüme seredýän. Jaňa deň ok. Ýöne ýary gijeler senden üçin. Senden üçin men ýüregime jaňa.
2-3 günden bararsa dedi, ýöneşi barandan soň öňkü ýere gitmeliligini halamadym kakady. Yer halymady ýaly nämämamsyn? Şo diýen gyzyny görüp gaýdasy gelýändirdi. Şoň şo diýeni meňe maňdyma batyp baranok. Anataňa gerek bolsa. Yer indi näme boldy? Wah bolan zat ýokly. Ýöne ýat yer, kimligini bilemzok, kimlerdenligini bilemzok. Adat canım onu bir kere görüpmi ya görmänmi? Aňryňa geçirjek maşgalaňy gowja belet bolsaň gowda kakady. Bäh. Düýneme başga zat diýip otyrdyň sen. Yeri ne de uçaldysaň? Mene ýat yerden tanamayan gyýdym aly biljek däl. Tanamayan bolsaň gitde tanak gel. Şo çağaň badyna almarsyň sen. Vay. Ine oryanın müşürde suğunluğun ayağıyları var da, ine suğunluğun ayağıylarını yürüte ölçeyen kurol bilen ölçer, onun yaşını, nirede köprek tuğuş gelýänini bilip bolýardy. Ine berde suğunluğun ayağını ölçerliň, ine şu görýän ayağıylamar gowy düşüpdir da, ölçemegem, bilmegem, aňsat bolýardy. Ne şey deyip, ölçeyen kurol bilen ölçeýär, soňam alyp ýörýte belli kitapçamyda ýazyp goýýar. Derýa boýlaryna häzir günnüýlerini bular otdan otlap, gezmelep, dinzalýan döwürlerde. Akşamlyk bolýar, olun ýanky suw içmäge derýän kenaryna çykýarlar. Olary tebigatda görmek kyn bolýar. Ören duýgur bolan soň tokoýa geleni bilýärler. Ahmet bile gaýdamyz gowy boldy. Görýän köp tatlar öwrendik. Benşa, gowja suratlaryny aldyň gerek. Saparaga, gaziýetde sizinle söhbetleşýäsine baglanjak, näde görýän? Bolar, näme bolman? Lokman gaziýete ýazmaly. Ine Ahmet'in her bir aýdanlatlaryny kağıda geçirseňem boljak. Awa, näme dogry? Bu tebigat ne hili gözü tebigat şahir bolup wasp edäýsen, ha? Gözel bir zat gözleýärmi? Hawa, aýdyşyna görä araş toğraklarda bolmaly. Näme bolmaly? Näme däl, kim? Näme berdi bir ýaşaýan? Ýok, ýaşanyk, surat çekýär. Surat çekýär? Näme suratyny? Şu gözelliň suratyny çekýär. Şoň üçin bir ýerde duranok dal. Sen o berdi bolmaly, nerden bilýär? Göz aýtdy. Şu toğraklarda surat çekjek diýdi. Dogry. Ine, Ferit ne hiltiratly, üzümüň suwy aljakky. Eliniň çeperligi diýjekmi? Asyllygam 10 gyýda diýýär. Ferit, muň suraty düşüşine dag Ferit. Vay mehekcan men tanayanly. Ýöne suratyny alyp gaýdaýmaly ekeninde, men muny näde görkedeýin? Doganjan, indi aňsa da, men häzir bu suraty tiň el telefonuny uradaýar. Şeýlemi? Senem azada görkezersiň. Gowda Hawa. Şu yerden tebigat synasaň has owadan görnýär. Way hana, Näme bollay? Ýüregi ýarýanlay. maksat bar. Wi, näme, oglanlar, boň çeken suraty barada yaramaz zat aýtma görüň bolýarmy? Dik düşdürekdir. Sehel belleň bilen alalaşasy gelmän, 2 sagatlap jedelleşip durman hiç taça bilmez. Ay mena baha bereýin, nemde bermäýin, nemde kenar düşünüp baranok şolakda. Näme baha bermediýän suratdyr da. Gow bolsa gow diýer, erbet bolsa da erbet diýer. Way ýöne şol erbet çekenem bolsa erbet diýme bolýarmy, gow diýer. Şolary ýaly erbet çekýärmi?
Salam dost. Salam. Salam. Salam dost. Armada. Bar ol, özüňe de barma. Renk daýlaýançy army? Agyr başlama. Men seni ýaly boş gaýdanyp ýöram o. Keret renklerden nägili gözellik döredýär. Bular ýa surat çekilsene. Ýaban geçsene men boljak bu ýerlerde. Way, maksat inanma muňa. Ol ýaňja da men sunugaty onu da suraty düşünemek diýdi. Ay şular näme diýsen o çekipdir. O çekipdir. Bolar aşlar ýa sunukda düşünýär olar. Oglanlar bilýärmi gözeliň näme üçin men suratymy gowy diýmeýän aýdyň sizler. Näme üçin? Arada men gözeliň suratyny çekdim. Edil oğdan onlar diýip biljekler. Edil öýle boldy. Onsoň suratynyň gowy bolmadygyny menden görýär. Men näme diýip? Gören zadymy çekýän. Howa diýdiňiz öýkeler. Şundan ýygyňyza gaýtmalyňyz ýadyňyzdan çykarmaň. Ýol taparyny öýdüp we pikirem edip oturmaň. Ay mene dost gözel gollaýar. Ay men ama izma sagamanca barasym elýär. Menem gözel gollaýar. Onsoň dost, Şeperçilik Akademiýasyny okuyan idiňmi? Hawa dostum, soňky ýylym. Özüň ştoraklarda ýaşaýarmy? Hawa, gözelin awadaş. Menem şu tejribe işim geçýär. Diplom işe taýinlanýan. Bir ýetmişkat gözleýän bolan hiç üstünden barp bilemok. Şoň üçin ştorakda bilýän awdan ýerim bar bolsa, şol aýnanyp ýördüm. Neme dost? Sana duyduruşa vermeli olacak. Duyduruş? O näme üçin? Teret dost, sen şuňan kagyldan şu gözellige şikes ýetirbilýär. Bilýän howan gylmak bilen ýaly kagyz howada ýanyň döremegine sebäp bolup bilýär. Onsoň şu köle gaçda balyklary da ýetirip bilýär. Şu zatlar berk ýadynda sakla. Wagt dostum, işläp bolamsoň çöpleýäniň bolyn ýöne şemalyň uğruna uçýanlar amadlar. Şolara çöpleýän isem ýanalçy. Ýöne dostum inni beýtmen, düşünlerin üçin, ýatladyň üçin sag bol. Bolýa dost. Inni bir gaýtalama jok bol. Sebäbi tebigatymyz hemmämiz goramaly. Salamu alaikum. Ağam näme işleýäňiz? Salam, başlaň, siz kim bolýaňyz? Biz Türkmenistan tebigaty gorumak jemgyýetiniň wagtçysy. Bu da men kömekçim. Abi am dere döwlet gorowhanasynyň gödөгçisi. Agaç çapýaňyzmy? Ay gerek bolup çapaýdym da. Her bir adam şeýdip bir agaç çapdyrsa tebigatymda hiç adam galmaýar. Tebigat ýaşaşyň çeşmesi. Tebigat bizim öýmel. Bir onu baylaştırmalı, köpöltmeli. Bolsa da sapara, kän çapmak ýetşäýdik. Gorowhanaň çägini tebigat asl ýagdaýynda durmaly. Men saňa birinji gezek bolansoň duýduruş berýän. Başlaň, inni gaýtalanmaz. Tebi gorowhanamy da bir arasa saklamaly. Tebigat ýaşaşyň birinji çeşmesidir. Biz onuň gujogyna ýaşasak, tebigatda hiç artmışsat ýok. Şoň üçin şu gözellikler diýän etmejek boluň. Tapara. Öýde jaňadyp arkaýyn etdim. Geçen edek ýal bolmaz. Tapara. Ine men alan suratlam. Suundan suratyny aldym. Han gören suwunyň suraty gaty bolsun. Görýäň Halipa? O görýän. Way, suwundan suratyny atdyrym saparaga. Hawa, görjekmi? Oğlacıklara mami. Way gowjadygyny. Garawas ver. Way bilen owatanjadygyny. Gowalypdyrmy? Hawa. Ana gör. Hawa. Han onu uğralyň. Bolýarmy? Saparaga. Men aştaýdan öýüdi berçek. Ýok, ýörüse sen etmedek bolmada. Alar edilmän saparaga. O awamy ştaýdan uzakda däl, golayjak. Yo sapara onu delti gaýtmasak gelişikli bora. Dogry aýdýam, ýok man ýerti gaýdaly. An ýörüm onu. Saparaga.
Oğuydum. Neme? Bir göňe da deýdimi? Ýokla saparaga. Neme, öýümizde bir mehmangyz bar. Garnaşymyz. Geleli bäri ýanyna da bolup bilemok. Olam tebigaty gowar ya. Günne ýanyň bilen alyp gidäň. Tebigaty işleşiňiz göresim gelýärdi. Olara hukman getir. Hem ýandy hügur bolar. Bolarmy? Näme bolman? Ýerti hukman getir. Sag bolun saparaga. Bolýa. Uralyň onu. Maksat ertirniyete boljak. Hola sakı jengel wara. Hawa. Şol daýymy ýeten sorun tapdyga. Şo taýda boljak. Biz bark gördük mü taýlary? Ýok, entek inni bark görmeli. On erti bidem şo takdy daýyn. Onu näme? Ertime şo taýda garaşan. Sag bolun. Suğundan suratını aldım Ferit. Oğlu soğan var. Görüyor mu? Hano diýen gaýdym gelmedimi? Saparaga enem yaramajak gol. Şoň ýanyna galdy. Bolýa. Soňrak enem oglanan soň gelernidi. Boljak ýerime da salyg berdim. Şeýlemi? Berenç, onu näme? Sen gödel law bilen aýlanarsın. Arslan men bilen gider. Sen bular bilen gidersin. Azady senem men bilen gidersin. Sapara siz bilen bugün men gidaýyn. Gözel çekinmedi ýaly gowgalar mı kadýa? Bolýarmy? Azady, berenç, sen gödel bilen gidersin. Şoň bilen aýlanarsın bolýarmy? Amdere döwlet gorohanasynyň gabakly bölümine aýlanarsyňyz, bilýärmi? Hani ýöräliň onu. Ýörenle gödel. Sen saatlyk mı hasrat mı gaýry? Periştemiň ýady yaradan senmi? Ya bolmasa tozap ýatan tümlükden asmany zemin döreden senmi? Barha alawladyp ışgyň köregin penjesine düşüp geççi görýär. 7 ýyllap şasenemiň garýabyň didaryny görmäne bar eden senmi? Ak ýol ardy edip gökde perperler. Bir gut aşyklar ýürekden gollar. Infa onda bolsa Kerim alap gaňlyň oýuny eňreden senmi? Bir zady bilemok, barmka aýby. Mulla şaty köpmeýä gaýry. Diýip ýalbarýan aýsana söýgü. Bu gözel dünýäni, bu ajaýyp zemini döreden senmi? Vay, senem merdemi? Uy, sizmi? Mene amaralar ettim size. Vay, bula ahir soň ýyllarga diýin aýda ötken. O näme maraly? Çynma gelmeyin. Ya maral gelip. Ýanynda jigleriň bir bar eken. Dermanly o çöpde ýasydymy, näme? Gözel, ýo taýlara gidel, owdan ýerler bar. Begenç.
Maral? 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 Vay, siz, salam. Salam. Näme, yeni alışdyňyzmy? Hova? Ha, näme adaşyp şu ýerlerden çykaýdyňyzmy? Yok. Men adaşamok Maral. Men iş tapar bilen şu gorakana geldim. Ha, ay bolýala, näleýin, ýene-de siz hosarlaňyda gowşurmak meň başyma düşermi kaýtdym? Haýsy tarafa gidenini görmediňmi? Bilmedim. Men aşga öldüm. Ömni dedim bilemem. Ya maksadyň ýanyna gidedim ka. Wah, oň ýanyna gidene hiçle bolan her hil janlar bar da berdi. Ýoksa da ýor maksadyň ýanyna baryp görelli. Mamamlaň oğlasam ştaýdan gatyzokda däl. Menem bilýäňe, öler janym dermanly gotlar ýygnamak. Çağalygym ömüşde öreklerde geçdi-de. Tuvalama. Çağalaňyz ýurdumyzyň iň ogadan ýerlerine geçipdir da. Sen tasar dağlary, am derýän oýlary. Bu ýerlerem ondan ogadan ýerler. Bu ýoksa da koýerdiňmi? Öňüňizdäki ýyl synanşyk. Gözel, senden bir da soraýynmy? Gaty görmeseň. Gaty görer ýa-da bolmasa gaty görmen. Maksat kim ay? Way, ýanky surat çekip oturan oglan maksat da. Bilýän, kim şol? O nähil kim? Yo, men diýjek bolýan zadym şo seň näme? O men owadoşym, sınıfdaşym, okuw tejribeçilerini geçip ber. Başga soraň barmy ýollaş habarçy? Ay ýok, ýöne soraýdym. Beýin. Oh. Azady gelýär. Hani? Azady? Maral. Biziň işgärimiz nirä gidip barýar? Gözel, beýdimi seni? Aha, tapyllaňmy ýa-da? Tapylmady ýaly men item oga. Ene Maraly duşdum. Maral? Maralmyşy. Awa. Hananna men suratyny alaýyn. Vay, näme diýäňiz? Men suratçy. Ýangy suwundan suratyny aldym. Innem Maralyň suratyny alýan. Way Maral, giň görmenden. Oň soraşman surat alma keseli batyr. Ýörenle ýöräliň-de. Nira? Maksadyň ýanyna. Maksadyň ýanyna? Howa näme? Tadyň ýanyna gidem doga. Gözel şu aýlany ötmele gözel. Şu tarafa gitsek gowalmanmy? Şeýleme. Ona nirä etmeliňi özüňiz aýdarsyňyz da. Näme, Gözel, men bolmasa öýe gaýdaýyn. Goýsana goý, bilaýlan ally işdige. Ay bolýana, menem dermanly gotlaryň çöplerine. Ýör onda, ýör. Nätaş gaýyp görnýärmi? Maral. Sakla.
Gözökçülere jaňa deyin. Arslan. Gabakly bölümçesinde ne tanış gaýt görmýär. Owa siz habarly edeň idi. Owa. Hani duruylar. Azady bilen Marala öňden tanışýaly bolaýdylar. Uy, olar öňdenem tanışda. O nähili? Hiç ilimden. Näme? Maral taň aýtmadym ista. Ýok, hiç zat aýdanok. Ine, men bilýän näşular. Azady Maralyň ştaýdydan bilýärdimi? Ay, men bilşimçe bilmeýän bolmaly. Özmem şu zatlar ştak gelýärdim. He, şeýlemi? Şeýle şol. Maral. Bu ýerleňem tebigaty. Öz bolşy şeýle. Gözelliği var, ajaýyp eken. Hawa, owadan ýerler. Ejem jaňa diýär. Salam aleykum eje. Ýerden jaňa etdimi eje? Mara bilen haşygy gurrunňyz bar göleýin, näme beýle gizliň gurrunňyz bar? Ejemi, näme gurlaşaly? Biziňki şowr iş gurrungydyr da. Agyz, Maraljan kerwençin diläýsek näil barka? Kerwen üçin? Eje diýäniň näme? Onsoňa Maralyň haly... Uy, kerwen gownama diýjek bolýan. Agyz, o näme üçin? Gülýalak gyz. Eje, onuňam kerweniň halaşýany bara. Kim ol? Ho iler köçede kommadagan kiçigi sel bara. Goýsan agyz, senem bir zatlar dik goý berýän. Oňam bir halaşýany bolarmy? Eje, goýallo şu gurruňy. Onuňam Maral bide gezmäge gelle. Ol geljek ýyl okuwda synaşjak diýe. Eje, şoň üçin şu gurrunlar agdama bolýarmy? Bolýaje, başyk gelýär. Soň habarlaşar. Näçe pikiriňden gelmese-de, näme mesele bolsa-da ejeň bilen beýle gürleşmelläle Azady. Wah, Maral ona özümen bilýänle bolýan. Käte, ýadyňa düşmejek zatlar ýüze çykýar. Ana şonu näme edip näme goýanma unutýan. Näme boldy beýle? Ay bolýarly. Oýarla şu gurruňy. Gözeljan, şu seňem sadalyň alman ýeşekde. Amana diýer goýur dagy. Sen esasyň kejine gaýtma näme diýse bolýardy. Ýöne etjeň içinde bolsun. Esasy şu Azadyny özüňe çekjek bol. Galany men özüm oňarýan nidime? Sen maňa bolýardy? Borjygym. Ýat ýerden şu öýe gelin getirtmejege bolar. Borgy Gözeljan, men gitdim onu. Sen Azadyny ýatdan çykarma bolýarmy? Bolýar. Borjygym taman var. Aman, asıl senin berdemidin? Hawa, ber dedim. Uy, çay koyayım mı? İyilik mi? İyilik mi aman? Eýgilik mi dälmi onu häzir öýe var. Gürleşer. Bor, ini häzir çay koyan, häzir. Anha şu görüp durýan owadan tebigatymyz, şu gözellikler Gudrat meňçine. Şu zatlaryň şeýle itköş gözellige eýe bolmagy gudrat dämi näme? Olama dogry bolýan. Mene gelip şu ýerlerde saňa duşmagy gudrat diýer. Ýogsa men bärikdäle ýene siziň daglaňyza etmelim. Tötäni urutdylar şuda.
Menem bärik soňrak gelmelim. Ýöne mamam yaraman soň ýere gaýtmaly boldum. Sen näme? Öz aýallygyny näbil etmi? Oň şahalaryň durmuşyny nädeni eýýäm ýadyňdan çykdymy? Şota kuljurap bulaşdyrmadymy janyal jigiň durmuşyny? Inni näme ýene şonu diňleýän? Ya sana oğlun baktı gerek değil mi? Yat beri, yat yerin çağasıyıp Halit yürüğe bağıra düştün. Aho, teredin bir tarafında yat yerin çağası olsa, beylik tarafında öz cigervendin dura. Düşünə şonu. Ondan yat yerin çağasın birinin cigervendi. Oğlum sen ödün gel birinin çağası. Ay garaz 50 gepten belli gep. Şu mesele koşullarını öydemoktum. Yönü koşulmalı ettim. Kalan zadına bilemok. Yönü şu uyan, şu meselede karasını görkezmesin. Oğlun baktın isleyen olsan, on yüreğinle, menninle. Men oğlumun son kuğun jigin şağlar yali, ömür boyu ökülüp yörmeğini islemok. Kalanım ödün bil. Şuurunlar entek adadin kulağına yetiren ok değil mi? O çağağım eyyem yüreğini yaralap yetiştim deysene. Men balamyň bagtyna goşulyp tas ýalňyşan ekenim. Henidem bolsa dileliň ýarsynan gaýdan ýagşy. Gözel, men sana bir aday çıktım da. Aydı ver ha. Maral var arada soracak mı? Hava. Maral ne hile kıyıp soracak? Ay yok. Öynekler var arada soracak mı? Ay yok. Onunla ne mi soracak? Men seni masal soracaktım. Ecem düğülmeye can atıp örmek vardı gurrun etti. Başka yüzü örmek vardı. Menim oň bilen bir al gatyrgançdym. Onsoň men näme etmeli? Oň şon aňmany bilip beräýdi. Aňyna morsa pikirini bil. Men ejemdan hukman goňuny dörm gözel. Maňa maralanmaşy gyz gerekdäli düşündiräýdi. Birden başgaça pikir edämesin. Ha, näme gözel? Seni maňa nanokmy? Men näçe saňa nanmalmyşym. Bilere o kanmy bilen sen aýdanlygy kepil geçip bilmene. Oň üçin ilk özüm nanmalla. Ananay gözel. Söýýänmi, söýýän. Yüregim, janym, tenim bilen söýýän. Ananay maňa. Ananay. Gözel. Ya sen maňa ananokmy? Ha, aýsana ananokmy? Wah, azady, ananasym gelýär. Janym, tenim bilen ananasym gelýär. Ýöne. Bolýarly gözel. Şuuruma soň dolanars. Maral. Saňa bir zat bolýar. Göwnümedir. Göwnüme däl. Diýseňem diýýän bolyn, ýüregiňe başga zatlar diýe. Yüregimmi? Yüregim öýe gaýdasym gelýär diýe. Wy, o nähili? Bilmedim. Gaýdasym gelýär. Bize sen ýüregiň başga zatlar diýe diýişdik. Ondan sen aýtmasaňam aýtýan bar, daglygyň ýüregiňe aýdymy? O näme diýdiň? O näme aýdymy? Sen aýdyp bilmedik aýdymy? Azadyň aýdymy? Ondan sen onu tanaýanyňy maňa aýtmadyk sırap börsüňler. Sorulmasa näme üçin aýdaýyn? Wy, soramasam aýtjak geldiňmi? Senden maňa iýler ýakynna.
Yüreğinden soramasam may gelir. Hawa, eşitdim. O nähili? Nämişdim? Kimdir birinin sana söýgüsini bildirip duranny, söýgüsini anlarjak bolup sana ýalbaryp duranny eşitdim. Vay, kim? Haçan? Dün siziň edaraňyzda barabda azadyň sana söýgüsini bildirip, onu anlarjak bolup, ağlajak bolup sana ýalbaryp oturany gördüm. Edaraňyzda baran bildirmän ýygymy çykyp gaýtdym. Wi, agayten şolçu şey dua türtüňmi? Maral näme üçin gelmedi? Şoňa ha özümem hayran. Geljek däliydi. Näçe ýaly barsamam etmedi. Men näme görwem oturma. Menen tögöňülen gürleşmem yetişmedimi? Asıl ol düýünden bäri maňa ýüz beren oga. Asıl şeylemi? Oğlunum yollaşıňam gögünemendirde. Diýmek ona sen sözüň geçir bilmensiň de. Dinlemi o. Dur, sözüm bölme. Men bağlydymyň, sen oğluň saýlan gyýdyndan kim ýeri barmy, he? On soňa men saňa ýatdan alsaň ýat bolarsyň diýmedimmi? Men näme ýamanlygym barmy saňa? Bilik goý dogon. Eger men bağladymdan başga bir şöýe gelin olup gelse, onno men sen ýüzüňem görmen. Diýäniň näme o? Diýänim şol dogon. Gapyňdan getiresiň gelse, dogonuňdan jyda düşesiň gelmese, men diýenme dersiň. Bolmy o besser. Her zadyň öz çeni ýaşydyr. Kellenler göwnüňe degmejek bolýan bolyn, öz göwnüm synp barýala. Oğlum kimi halasa şonam alar. Şu öýde ýollaşmyň garşysyna gidip bolmaz. Senem doganca, isleseň ine dogonuň döwletli gapysy. Mydama sen üçin açykdyr. Şeylemi? Meni hemme zady düşündüm. Maňa bar zat düşnükli. Miwe. Jimcan, öýkelek gidiberdi. Maral. Men aşy zatlara goşulasym gelenok. Bir zat diýsem ýalňyş bolaýjak ýaly. Şu wagta çenni o barada özümde häýrbet pikir döranok. Awraýly akylly oglan. Näme diýseň eme, bol ikisiniň bir alada sabar. Ýöne, öýnäklere diýen etdir bilmän, sen agladaysa, men senden emme tergynanyr. O tarabam barda. Gözel canama bir zat düşündirjek bolýar. Azady. Näme beýlep kiratyp? Geljek diýipdi de. Ýene görüşülmän gitjek dämen. Kim? Kim diýmän näme? Bilýän näersiň o sen? Ay näme bileýin. Bir görseňe maral diýip koýup bersiň. Bir görseňem gözeliň öňünde ýalbaryp aglaýjak bolýan. Sen bir zada diýjek bolýan hany gönlesene. Ay gönläp gönlemede alzat ýok. Men saňa aradak bolup durşuňa diýen. Bilgeçşeýne adamok. Ýöne diňlänim açyn. Pir jagallar görýärmi? Şularam peýdalylar. Hawa kökü gaty çuňda ýerleşýär. Megenç, Haw, getir göder kiňiz bilet uratalay. çynyňmy? Megenç sen çynyň bolsa bolýar. Meňe garaçynym dost. Bolýar gala nashat habarlaşak Getir ay. Göder. Bolýar.
Begenç kiňiz bile surat talaýyn. Halifa oğlanlar salamu aleyküm. Aleykümselam. Ýaşmy ýa-da Baksat, bu bilen ökte surat keşimiz. Oğlanlar, Halifa, mena bir hoşlaşmak üçin hemen bir hoşalyk bildireýnik geldim. Men diplom işim üçin näme çekçegim bilemok diýdim-a. Ille men tebigaty goragyny atdy, işe başladım. Nedir şunun bilen bagly gazetde makale ýazsaňarja Halifa? Dokman, aşkawady aramyzda gaziýede bir gowet ýazar bolýar. Hawa. Ho Maral. Azade, bağışla. Mamam yaraman seni uğratmana da gelip bilmedim. Inni gowmabaň. Sen mamaňlardan şumat. Edil şu wagda men senin maşynyňyň ýedinden seredip durdum. Men ýakyn wagtda barar. Ödem köp bolup barar. Köp bolup? Kim bilen? Şolaň bira ejem morjoňla bilýän. Galanam soň talarsın da.